Türkmen häkimetleri geçen ýylyň aýagynda geçirilen ilat ýazywynyň netijeleri barada hasabat berdi, emma munuň bilen bagly anyk sanlary äsgär etmedi. Türkmen hökümeti eýýäm 16 ýyl töweregi bäri ilatynyň sany barada resmi görkezijleri çap etmeýär. 2006-njy ýylda Türkmen häkimetleri ýurtda 6,7 milliondan gowrak adamyň ýaşaýandygyny öňe süripdi. Azatlyň ygtybarly çeşmeleri soňky ýyllarda Türkmenistandaky agyr ykdysady krizisiň arasynda ýurdun daşyna millionlarça adamyň çykandygyny belläp, ýurdun demografik krizisiň bosagysynda durandygyny nyktapdylar. 23 iýunda Ministrler Kabinetiniň Nowatdaky mejlisinde beýlik resmiýetleri bilen bir hatarda vice-premier Hojamurat Gildimuradow hem çykyş edip, 17-20 dekabr aralygynda geçirilen ilatyň we ýaşaýyş gorunyň ustan tutma ýazywy barada hasabat berdi. Emma resmi çykyşynda diňe umumy maglumatlar barada gurrun etmek bilen çäklendi. Gildimuradow ilat ýazywy 2022 jewitlik, bagtyarlyk, röwşen geljek diýen şygar astynda geçirilen ilat ýazywynyň dowamında sanly tehnologiýalaryň giňden ulanylandygyny aýtdy. Mundan başga ol toplanan maglumatlaryň umumlaşdyrylandygyny we degisli görkezijiler boýunça ulgamlaşdyrylandygyny öňe sürdi. Emma bu görkezijiler ne resminiň çykyşynyň dowamında ne de döwletiň berkezigçiligindäki metbuatda äsgär edildi. Prezident Serdar Berdimuhammedow hasabaty diňläp, toplanan maglumatlaryň demografik, durmuş we ykdysady görkezijilerdäki ütkesmeleri görkezmek bilen çäklenmän, milli ykdysadyety ýakyn ýyllarda östürmek üçin hem möhüm maglumat çeşmesi bolup hyzmat etjekdigini aýtdy. Mundan başga da ol bu maglumatlary ýene de bir gezek içkin öwrenmegiň zerurdygyny aýtdy we vice-premiýere hökümetiň şu ýylyň birinji ýarymynyň jemlerine bagşlanyp geçiriljek mejlisinde giňişleýin hasabat bermegi tapşyrdy. Emma gurrungy ýan maslahatyň dowamında munuň bilen bagly sanlaryň äsgär edilip edilmejektigi aýdyňlaşdyrylmady. Ýogsa geçen dekabrda Türkmen häkimetleri BMG-niň bilermenleriniň ilat ýazywynyň netijelerini mundan beýlek nesir etmek baradaky tekliplerini öwrenmäge taýýardyklaryny aýdypdylar. Bu beýanat Türkmenistanyň Daşary işleri ministriniň orunbasary Wepa Hajiýewiň ýurda tapar eden BMG-niň statistika gullugynyň demografik statistika bölüminiň başlygy bilen duşugynda edildi. Emma Türkmen resmiýeti netijelerin nesir edilmegine degisli planlary aýdyňlaşdyrmady we olaryň çap ediljekdigini hem anyk aýtmady. Türkmenistanda mundan ozalky, ýagny 2012-nji ýylda geçirilen ilat ýazywynyň netijeleri hem hiç haçan aýan edilmedi. Munuň sebäplerini geçen 10 ýyldan hem asy wagt içinde resmi ýagdaýda anyklamak başartmady. Ýöne Azatlyň Türkmen hökümetindäki çeşmeleri ýazywyň netijeleri boýunça ilat sanynyň resmiýetlerin garaşysyndan has az çykandygy sebäpli olary äsgär etmekden saklanandygyny gurrun beripdiler. Öňki ýyllarda Türkmen hökümeti ýurdun ilat sanynyň depginini üstýändigini öňe süripdi. Azatlyň habarçylary we çeşmeleri geçen ýyllaryň dowamında ýurtdaky ykdysady krizis we esasy azatlyklaryň has berk çäklendirilmegi sebäpli köp raýatyň has gowy durmuş gözleginde ýurdun daşyna çykandygyny belläpdiler. Azatlyň yktybarly çeşmeleri soňky 10 ýyldan gowrak wagtyň dowamında 2 million töwereg Türkmenistanynyň ýurtdan göçüp gidendigini, şeýle-de ýurdun häzirki ilatynyň 3 million töweregindedigini aýtdylar. Türkmenistanyň hökümeti azatlykda çykan bu maglumatlara reaksiýa bildirmedi. Emma Türkmenistanyň ilatynyň sanynyň azalýandygy baradaky tendensiýany ýurdun beýleki ugurlarynda, sol sanda her il mektebi tamamlayan uçurumlaryň misalynda hem tiňnisi bolýar. Öňki ýyllarda Türkmenistanda resmi maglumatlara görä, mektebi tamamlayanlaryň sany 100 000-den aşan bolsa, soňky ýyllarda uçurum bolýan ýaşlaryň sanynyň ýygyderli azalýandygyny tiňnisi bolýar. Maglumata görä, 2009-njy ýylda 115 000 uçurum hasaba alynan bolsa, 2023-njy ýylda bu görkeziji 82 000-e deň boldy. Ýagny iki döwrüň arasyndaky tapawut 33 000 adama barabar boldy.